Ашхабатта öýsüz haýwanlaryň tutulyp, rehimsizlik bilen öldürilendigini görkezýän wideo ýazgyy peýda boldy. Yerli haýsyjylaryň aýtmagyna görä, iýesiz itleri tutmak, öldürmek bilen hud prezident Gurbanuly Berdi Muhammedowanyň görkezmesi bilen paýtagtdaky kommunal howpsuzlyk edaralarynyň işgärleri mesul Aydylmagyna görä aprel aýynyň aýagynda prezident Aşgabatyň üstünden wertolyot bilen geçende Aziýat 2017 oýunlaryna çelini şäheri öýtüt hayvanlardan arasylamak tapşyrypdyr. Mundan soň paýtagtyň köçelerinde öýtüt haýwanlary tutýan mämisi renkli agyr uluglar peýda bolup başlady. Saýatlar eli demir we taýyk tokmakly adamlaryň oturandygyny, öldürilen haýwanlaryň hem ulugyň kuzowyna atylandygyny gurrun berdiler. Aktivistler paytaqtın etegindäki arzu pasiyolugunda tutulun öýtüz haýwanlary saklama üçin kommunal hujurluk edarlary tarapyndan ýürüýde bir ýerin gurnulandygyny aýdýarlar. Bu ýere getirilen itdir pisikleriň soňu bilen öldürilendigine hem üns çekilýär. Türkmen resmiýetlerinden bu ýagdaýlar boýunça hiç kimi kommentari almak başartmady. Yerelinde yatlatdyk sentabrda geçmeli Aziyada 2017 oýunlarynyň resmi tumary hukmunda Ku ve kuro kesilən, Türkmen a iti taylanöb alp